bu men Beki. Bu men Beki. Gepleşigimizin ikinci tani. Beki yanına Beti. Näme üçin Beti? Sebäbi ol öz işiniň ustady. Ustadymy? Diýmek Beti. Üstünlük nereden gelýär? Aýdyp berýän. Beti Artist Murat Mollayev. Nire dedin? Kaçan? 2004 yılın 29 Ağustos'unda kapıyım kakılıp beni tiyatra çağırdılar diye. Men bardım diye. Ay bana dedi yani Murat Mollayev deyip adı verilene artistimiz var. O mahavatlandırdılar. Yani bugün yok, ertir yok, bir gün yok. Bir aydan son geldi diye. Bir aylap ne işledim? Öýdedim. Nerede olayın öýdedim. Näli diýen? Näme delli bekdäde. Şu an inni birazcık iyide saradaly. Ondan soň geler bärik bolýarmy? Nire delim şonu aýtjak. Aslında men sınıfda 5 yaşımda başladım. Diýsemem boljak. Çağlar wagynda geçen bäýat eşiklerde zatlarda şonu birinji ýer alyp şey edip ýören ekenimde bilýänem köp ýerler kadrlar ýadyma da düşýär. Öýrenýär çünki kereşit aslında şol kiçiken gow ýadyňa düşýär köp zat ýöne ýaňşy ýakyn bolan zatlar ýadyňa düşýär. Ve şo hayran gaýla. Diýjek bolýanym 5 ýaşymda aýdyp bilýän we sahnada çykyp aýdyp başladım. Birlen zaýdan aýdym nämedi? Leyla Şadır diýwan aýdym. Seniň howaňdan sorup dadyp seniň duýduňy dünýäde iň bagtyar adam saýan özümi canım mertem. Şonu aýdýardım. Onuň aýnäme şu adam boýmudyň zaten kiçejik zat. Onuň özüme diýe saatsyz aýdýan ekenim. O wagt ritme ýerpelemokda. Onuň diýjek bolýanym şonu aýdym bilýän we birinji ýer alyp aslında bu artistçilik kärine başlamama sebäp öz agam. Özümden ulu agam, iň ulu agamyz Döwletkelli Mollayev. Balkan vilayatynda teatr açylmanka teatr studiýa bardy. Ondan sonra men halipam ilkinji halipama öz agam soňra näme agamym getirdi teatr studiýa. Türkmenistanyň halk artisti Oradur Dümeretov. Men ilkinji halipam. Ina şol bana sahnada rol berip bilýän we kiçikken Jyk Gulyň keşfini ýerine ýetirýärdim. Jyk Guly Syçanyň. Ondan soň bir näçe kompozisiýalarda şol uruş döwrüniň näki bolýan kompozisiýalar bilýän we 9-njy maýa başlap düşürilýän kompozisiýalarda şo birlen tapar uly sahna çykamda ama birinji klasdyr ýa birinji klasa baramokdyr. Şonu oýnamda ağlapdyrlar zalläkiler. Oýnap bilen ogaýpy diýip. Ya aslında şonu ağladylar. Ýöne bilemok men hem şonu yüreğime salıp oynayan her bir keşfi bilýän we onuň şol döwre gidip oynayan bolan halkyň yüreğine barýanlar da. Onuň diýjek bolýanym adam bir da ruhlanýa, bir da udaşny bolsa, wot. Şu boljak eken maňa diýdirýärdi. Onuň şondan başladyk. Başka näme sorajak? Nir dedim. Onu da men bilýänmi? Şey dip
Yo, bir ay nir dedim şonu ayt. Ama barar ne adam. Yo, bir ay nir dedim. Ben aslında onun 98-nji ýylda ilkinji tapar garaşsyzlygyň merjen däneleri açyldy. Şonu ilkinji ýeňçidi men. Balkın vilayetinde. Awa. Onun Karinoy betkeni. awa. Onun hemme bir ýyl gatnaşýar. Garaşsyzlygyň merjen dänelerine diňe bir ýyl gatnaşmagy ruhsat berilýär. Men 2 ýyl gatnaşdym. 2 ýyl laureat boldum. Onun şol wagt bilýärmi? Aýdym. Ondan soň o wagtky aýdan bilýärmi? Meniň adym Sam Hömet ýa-ni 5 ýaşymda aprel aýyň 15. Oy awlajygym bökçekle oýnaýa. Şo wagt men arsyk rol ýetirýärdim. Yani sahnada bir yerde durman aýtýan. Bilýärmi? Awa, hot berilen ýaly, bilýärmi? Ondan diyecek bolýanym, ona ýeňi bolup geldim, gelenden soň onuň näme? Ýeňi bolsaň, ondan soň hemme ýerde çykyş etip başladym. Soň bir esasy konsertlere çykyş etmeli bolýar men ýok. Ýani toylara barıp çykyş etmem ba. Ya olaydym gelmese men çagyrýarlar, düşünýärmi? Barasym gelmem başlady. Birazajyk bilýärmi? Tungotdan sowap başladym. Futbol oýnadym. Men ýaşydan öňünçe bir näçe neme partner boldum bilýärmi? Näçe partnerler gelýär ýöne bolanok. Düşünýärmi? Bolýar bir tapar oýnaýan, ondan soň ya oynap turkanga mejet çagyrta gidip berýärler. Düşünýärmi? Awa. Ondan diyecek bolýanym, onun içinde iň özüň bolup bilýän ýagşy bolup çykdy-da. Ondan şondan geldim, ýene de bularym şoň bir ýerdir da diýen öz içimden, düşünýärmi? Şoň üçin bir aýlap ýok. Awa. Geldi bir ýer diýet. Onu ne unçak geldi bir ýer. Geldi bir ýer diýilýän sözdür 10 santy gelip geçikdi, düşünýärmi? Onu bularym şoň bir ýerdir da diýip gata edýäňdi. Ondan ama niyeyse другой bolup çykdy da, o bilýärmi? Вообще Geldiň bir aýdan soň. Bir aýdan soň geldim, otyr. Ýagşy. Awa. Onuň tanaň ok. Ýok. Ondan Hiç hasan görmedin ýagşy onu? ýok. Birinji gerek gördüm. Awa. Otyrna. Awa, geldim. Salamu aleykum, wa aleykum vay. Bolu şonluk bilenem onuň bize bir oýun berdiler aşyklar diýip, ol oýnam bilýän, ol baleşemdäki oýun. Awa. Şol oýuny oýnap biz onuň şaharnalar bäsdeşigi boldy. Şaharnalar bäsdeşiginde de bärek gelip şol 2007-nji ýylda bärde Aşgabatda birinji ýer gitdik. Şo wagt Öyle birinji ýer alyp durmalmaýdy. Men hayran bolany. İň soň ýer alýany aýtmalarlar. Hawa, üçünji ýer alýan ýerinde bök geçmeli. Yumurdan öňkü teatr. Teatrdaky rol, teatrdaky sen eden batlan. Hawa. Ya oma şo adam yumormy teatrda? Ýok. Ilki hawa yumor oýnaýardyk. Ýa-da teatr açylmanka. Onuň teatrymyzda Öwed Mehmet Galandarov eýem 2-nji halifa. Nu doğanımdan soň 3-nji halifa bolýardy. Onuň diýjek bolýanym Öwed Mehmet Galandarov bir de şeýle ynany aslında ilkinji teatr, ilkinji baş keşipde biz oýnadyk gödüňeter. Balkyn welaýatyna taryhda öň teatr studiýa bar. Ýöne teatr näme? Balkyn awatda ilkinji tapar açylanyna, şonda ilkinji spektaklyň glan roluny ýaşy kim oýnaýatdy. Onuň öňünçe taýýarlykda biz kömekçi ýöne kömekçi bolup oýnaýardyk. Onuň bir gün rejissor Öwed Mehmet Galandarov şolary geçirip görýärler diýdi da. Şolaň deregine glan rol. Kim bagtly diýip spektakl hakykatdan hem gowy spektakl, hakykatdan hem gyzykly spektakl. Eger mümkinçilik bolsa şonu tomaşaçylarymyza da bir gün görkezärn kasetada alınıpdy, şonu diske geçirip da edip görkezip biler, ýaman gyzykly spektakl. O wagt bilen gözüňden 5 teňe ýaly ýanyp dur.
şu atqı YouTube çıksa kanalına içinde koydu. ne deyip boza? Murat Mollaev'in YouTube kanalı yazılın. Zanjagalı basın. Yalla. Awa. Diyecek ölenim koşula var ya adamlar. Ne kayra kalemlemedi. Görüyorlar yeni yedinde çıkıyorlar koşulaydı olmadı. Murat Mollaev'in YouTube kanalında koşulun yok man. Zanjagalı basman täzeliklere qarasın, täzelikler kän bolýandy. Ne? Tiyatrda onun bir neçe spektakller oynadık. Ondan soň gül akşamları başladı. Onun gül akşamlarına çıkışadık awa. Onun diyecek bolýanym Balkın vilayatynyň içinde gowtanaýadylar ýöne. Betide. Ýöne men öz kiçilikde pikir eden adam Hollywood. Şolar ýa-Allah ondan. Yo bir kilek bula bolanok. Bilýärmi? Onun ýaňy gylgalandy. Bilýärmi? Şeýdip repertuardy her hepde yok man glan bir spektaklyň gül akşamlaryň bar wagty birden Gulluk. Gulluğa gittim. Gulluğa gittim. Benden bir yaş kiçi de yaşı. Onun evimden oğlum arda yadın ya deyip oğlum ayıptır. Murat bolmadı. Dosta. Oğlum ayıptır. Ay gulluktan boşak geliyor. Hat yazışattı. Ay şuraya bar pedro devam eder. Dost ala detme. Gelibim yine de tiyatra başladık. Ondan yeni oyuna başladı. Birazcık işlep ondan soň Näçinji ýyl? 2010. 2010'da onun eýem İnsan Halipa diýilen ýaly Täş Mehmet Weliýew, Türkmenistan halk artisti Täş Mehmet Weliýew. Biz onun öňçägen biz Aşgabatda gelip Balkan teatrda işläp ýörken bärik gelip ol çykşatyk gidýärdik. Şu aňyrdan bärik gaýtmak pikiri kime geldi ýarsam sana? Maňa aýda tirneme şu ben diýip otyr. Şular ýaly Gör ýaşy bilýärmi? Bir de köp klownum diýär da bilýärmi? Näme üçin? Men kontaktymda 6 ay minnoň aýyrdym klown ýalgyny. Näte? Şu ada aýrylym o klown. Diyecek bolýanym, bekdäde. Bir sirka gelip bolýa, ýöne artist sirkda bolanok. Klown bolmaly. Klowny biz diňe telewizorda görýärdik. Gelecek bolýa bolmaly. Näme etdik bolýar? Awa. Odun nazamalym da söýler. Awa. Diyecek bolýanym klown bolyp. Näme klown şeýle burnuna at takıl klown bir çalyndy. Awa, edine o başga näme klown bolýar? Kostüm alak, klown ama. Milli bir hilek. Ya, ne, suratlamada ne işlerden görüp bilersin? Ne, şu, ne ben? Onun diyecek bolýanym iň kıyny şol eken. Näme üçin? Funotda iň kıyın janr bilýärmi? Klownada. Şonu basarsan onun hemme zady basarıp bolýan eken. Onun köpsi klown dip kemsitjek bolýar. Ol men üçin kemsitmek däl. O gaýtam ol klown demek ya artist demek şeýle bir uly derece. Şeýle bir uly derece. Amana bir söýgülsine iň gowsawga etjek bolsa teatra bile alyp berer. Üw hatarına alyp berýärse bolly. Iň gowsawga çoňşyn. Eň diyjek bolýanym ol klownada kıyın janr ýöne gyzykly janr. Gönü Aşgabatda geldin, gön sirke girdin, gön şol sahnany oýnadym, klown boldum, gitdiňmi? Ýok. Ýok. Ilki ben gyp kaldım aýdýarna. Ýok, da bilsinler. Diyecek bolýanym ol arkamda rugzamyda allyk. Ýaşy gittik. Onuň bizde näme däp? Amana uzak ýolagçy bolsaň, öýde ökmän suratda sadaka paýlanýar, sadaka edile, onuň sadaka etdik, öýde sadaka etip ondan gaýtdyk. Tambyrda ýatyp. Aha. Poýza. Dawa. Elbä daýmaz biziň ýerimiz tambyrda de. Gatyk oý. Onuň diyecek bolýam, gelip düşdük ha. Aşgabatda.
Ondan bizim näme o oglany? Bir başta yaman kıyın boldy. Gatty kıyın boldy, ýöne biz şoň wapşe kıyınçylyk diýip hasap edemdi. Hiç ýeli. Sebäbi näme? Men ýöködüm adam bu kıyın bolardy. Men göwünü çökgün bolup başlayan, ýaşy göterýär, ýaşy göwünü çöküp başlaýar, men göterýän. Ina näme diýär? Arkadaş. Eýem двойная сила diýilýär şo, ay orşada görlem onu. İki güç. Awa, iki güç. Onuň diýjek bolýanym, gelen wagtlama kynrak düşdi. Öňe kynrak düşdi diýen aýtdy. Gönü. Ay borlay. Yıkıldım, köşüm yırtıldım. Näme boldy? Ýaşamana yerimdem ýokdy, düşünýärmi bekdäde? Ýaşamana yerimdem ýokdy. Tanşymam. Onuň awa ýarmydaky barja pulumydam gutordy. Awa. Onuň gutordy näme? Ýene ýygyňe gidip bardyk, ýygyňe gitseň Hudaý ýol ber. Gaýtyk. Hudaý ýol bermeýär gaýtyk. Bizde ýygyňe dolap barmak ýam ol gelşikdi. Onuň ostanovkalarda ýatyp durýardyk da. Между прочим, гат остановка. Arçevirin uğruna oстановка. Elitmice. Awa, ýetem jaňa diýä. Ýa-ýa jaňa diýä. Gowma oğlum gowy. Nirde? Ay, ýeje şuwa türkmen owady görüp ýatyr. Hakykatdan türkmen owady görüp ýatyr. Türkmen owady görüp ýatyr. Ýöne, nirde görüp ýatyr? Biz gelemizde de var, gelemizde de kıştı. Bilýärmi? Ýöne kansanerli, gyzgynjak peçüplap duran näme? Gül ýaly, elbette onu ýerden dangdan ýediň ýar bolýan, turýan birlenje gelen näme menýän, iňidine menýän, ukyňyň şotaýda dowam edýän. Onu iş başlaýança aylanýan, iş başlaýan, ondan girýär. Ýöne şol kynçylyklar bolmasa bu üstünlükler bolmaýar. Şonu geçmeseň Hudaýam seni ýa. Şonu geçmeseň şol bolanok mykadiýan. Men pikirimçe. Ýaxşy gurrun berýärdi we personajlar diýilýärdi. Ha. Şonu geyip gidýärdik, çağalar güýmeýärdi. Ne İşte Perth. Ama no toylara gidip başladı club mol. Barlenzi club mol gitmeli. Awa. Daqıştırıp bedre karıştırıp gidiyor. Onu barlenzi toya sılık öyle bar ya. Yağmur toya girip barana dur. Siz içine girmeli, siz fayada güymemeli çağa. Bizim yan gelen vaatlamada artık mas programı yok, vaat yok. Onun fayada çağalar güymep berdin, ola öz programmaňa 15 minutluk toyda diýen 2 sagatlyk tutulýar. Çağalar alıp alleýärler-de aýlap. Enatylar toyda geleler çykyp almady çağalar mı diýip. Adaty durmuşda şu var. Bir hili sahna çykýan bir hili. Hawa. Men aslında diňe sahnada artist. Durmuşda artistler. Durmuşda da beni çıkıntı değil. Yönü artistlik mi? Sahnada men görkezmeli dip düşünýän ödüm. Men aslında da hiç kaçan hiç kime burada dakazat etjek bolamam. Men maksadım şu ödümdäki sungaty diňe halka görkezmek. Şonu men iň ulu üstünlüğüm näme debek dedi. Şolaň ýüzündäki görýän ýylgyrşym bar, borly maňa ýetip ömürme ýetip. Gije ýatan ogy diýen sen zat diýerler da. Ýatam. Ýatylan o. Sebäbi ýenem näme o 6-7-8 ýyldan boldy. Gutorya diýip men ol Gutorya diýip biljek gel. Ýöne ýaş men, düşünýärmi? Häzir ýaş şuat energiýa we şuat sypata ýok, ýöne. Onun şuat şol
özüňdäki sunnaty şuwat görkezmesem haçan görkezeýin ýa-da. Ilmi damada halipamyzyň diýen sözi bar da, Täş Mehmet Öliýew. Her çykanda diýe, şu diýe hem iň birlenji çykyşyň hem de iň soňky çykyşyň diýip hasap etdi. Şey diýip çykyş etdi. Ondan sen özüňdäki bar energiýaňy ortaga goýup çykyş edýäň şonda. Toýa baramyzda da iň soňky adam mesele güllürjek bolýar. Menkine yedigenmiydi. Bizim ağrayımız, sizin şartlarınız deyip men müşterilerimde diýär. Denki. Ben ağrayım sizin şartlarınız. Maksadım bir gün şu Hollywood'da bir Warner Brothers'ta ya Marvel'la tapaw diýip bir kino düşdüm diýär. Aslında men iň ul arzum bir gowy uly kino düşmek. Bir näçe kino düşmek. Kinolar seyredýän men basarýan şunu ýa-da. Men şunu edeni men edip bilýän ýa. Şular ýaly menden 5 beterler doly. Deňeşdiremde hakykatdan türkmenne şeýle bir talant köp. Ýöne şolar bilemok ya doly şol ýanky kynçylyklar geçip bilenok ýa-da ýaltanýarlar. Bilemok ben näme üçin şeýle bolýanny. Gözüňe getirip 5 ýaşymda başlanymdan ine şuwat sen ýanky kulawundan ýaňa aýrypsyň beri. Diýjek bolýanym ýöne sınwat seni boş goýmaýar. Hokman saňa halat serpa ýapaýmaly. Halaljak iş edinmi? Halaljak. İnsanyň hokman suratda saňa halat serpa ýapýar sınwat. Şygarmy? Meni öňe iterýän zat näme? Kynçylykda da. Begençligimde de. Hemme zat gowluga diýen. Hemme zat gowluga. Hemme zat gowluga. Men şu statusumda özüm şygarym diýene, ejem diýerde şu bolup durmy, aýagym döwle gowlugadyr oglum diýerde. Şo wagt näme gowluga edýär-de? Wagtyň geçmegi bilen şo diswisiýetinde şol gowluga bolýar. Ýöne ähli bolýan zatlar gowluga ýörýär. Ana näme bolsun şu iň gowsudyr diýen. Iň gowsy bolup duranlar diýen. Mustaqlam bilen gatnaşyň. Mustaqlam semýamdan, dostumdan soň iň ýakyn görýän adamlam. Mustaqlam olar sen nädip ýygnaýan bilýärmi? Bir-birden çöpleýän, bir-birden ýygnaýan mustaqlama. Instagram tapaw desat, opşin Instagramda. Umuman sosial setde ya durmuşda mustaq halkyň söýgüsini kazanmak şeýle bir kynna. Onuň güllürýän köp bekede ýöne dogry güllürmän başarmaly. Onuň yetişdigimden Instagram bolsun jogap berýän. Ýöne yetişmedikdim bağışlan meni ýöne yetişers. Hemmesi görýän kim ýazar? 100 000 Yo, hemmesini görüp bolan bekede. Hemmesini görüp bolan bekede. Dogry maýdaýyn. Görüp bolan bir post koýandan soň şondan gele ýetişip bolan ondan soň mara kelle doňýada ondan çykmaly bolýar. Opşularda. Awa. Ýöne gow kommentariýa ýazýarlar we sag bolun. Jalar sag bolsunlar. Şol jogap berýän. Kommentariýa ýazýarlar aşağı. Men görýän kommentariýalarda. Ýok ýa-da. Ya men ya kimmetini göremok. Joşam. Yo, aslında da hamana 10 sany öwýän ma bolsa, ýok men furaty berişikkä. Michael Jackson'a da erbet zat diýerler we meselem. Bilýärmi? Maňa erbet kommentariýa ýazýarlar. Diýen zat bilen goýulan zat deň gelýärmi? Men şondan alar ýaladym barmy? Şole alýan. Ýöne
Kağıda вообще совпадение gelen o. Biliyor musun? Men o da at barada bu da. Ava. Вообще şunu halam yok diye. Вообще şunu halam yok diye içine girdim ama patpesini atıyor. Biliyor musun? Görüyorsun gelen okusun diye. Öyle bana patpesini atıyor. Görüyorsun gelmiyorum o bana. Neyim için patpesini atıyorsun? Yine ben sonra hayran halen. Onu beni o komik ediyen. Gir yerini blog etip vereyen. Ödün basarmadan diyen da. Görme beni. Ama ben hiç yıl cevap vermeyen. İstatayım yani. Hiç yıl neyim için it bilen deyim olsan içse de olmayan. Mergen Halifa'da şey değil. Şey dedi mi? It bilen ödüm deňeten ödüm ama itse bolmarsyň diýerler şoň ýaly. Ben ervet duýan görmä. Ervet. Yo, istesen istemesen. İstesen istemesen. Yani ervet dip bilen näli? Sen şonça zähmet çekýän ha. Onun bir köpüge diýär bolan mara. Yüreğime salyan. Nädir görsen görenem däller şonu. Dol görenem däller. Görmek niyetim yoktur. Ol yürütü diňe ýa-da tanqidlemek üçin oturandyr men sahypamda. Ya bir oturtýandyr onu. Bilemo. Ýöne Hudaýa müň döwür şükür edýän. Köp däl olar ýaly men sahypamda. Hakykatdanam. Ýöne Yüreğime kabul edýän şonu ervet ödüm. Ya gönlük bir ýerde okayan äne diýen bloga salyan bol ýatdan çykaryan. Ýok. Ne ýok. Yüreğime dalsaň, o ýüreg agly orunda. Ýürege dalsaň ondan soňra inlik zaten döredi bilmeýän. Ya şon sen bloga salanda bir can koýurmy bloga salyn diýip pikir kelýär. Wah. Her şol bloga daljak bolamda wah diýen. Sebäbi men İslamok blog salmam ben İslamok ýöne on bilemok niýeti gowy däl bolmam mümkin. Onun basmaly bolýar onun sen her günde birini bloga salanda ýylla 760 gün bolýar. Kulluk däl bu. Ha. Bir ýyl 360. 360. Kulluk edip ýör abi. Kulluk da näderim gelmendir. Mesela komentaryalarda söýýärler mysal üçin. Şol edir şon ýalara durmuşda ýüzüňe gelip plan ya şo dat barada ýüzüňe diýerlermi diýjek bolýarmy? Ýa. Diýen. Ýa. Ýöne clown ýaly. Ýöne Clown söz agyr diýen. Clown sözi başda agyr diýdi. Yo, agry. Men üçin. Lişdi men üçin agry. Köp adam şol kimsi diýendir näde ýa. O kimsi mekde men üçin uly derejal. Mektepde öwrüm kilikçiden näse? Altylykçydym bekde. Ýok. No 5 hem köp, 4 hem köp. 3 ýok. Pırjyn ýok. Ýok. Şey diýenler bar, men mysal üçin Cristiano Ronaldo'ny okadýaka molumy çepiktireken horuzken senden futbolist çıkmaz näme diýen ekenler. Maňa senden artist çıkarsyň. Senden artist çykýar diýerler. Şo adam molumy ýüregine düşen eken. Yo men diýene men sadykda neme dip berendem mektep döwri. Ya şulan bir mektepde okudum. Ýok. O başka mektep. 16 men 17. Neme da? Öýgüdem bolýar. Golay. Biri ýa. Niftada. Niftada. Merjen nälerine düşdü. Ferhat, hayran galyanna. Çudesa. Hakykatdan hem çudesa. Tini parni paveriş diýär. Şolar ýaly. Mena futbol oynap beren. Ikinci klas. Top oynap beren çaga. Dvar Espanya'da Yank Teatr Studiýada agam işleýärdi. Onu men top oynap kepdim, agam geldi. Özüň ýaly çagalar erti bar. Onu merjen dälerde çykyş etip, sen bolup görürsüň näme da? Kiriň aktap gördüň. Ejemede Ece şunu uğrat erti. Ay bolýa, ertirde tuturup. Owadan balagmy. Ta ýüplüje balag. Ayamda da rıdinşip bak. Bankanın içine de gowurma alıp, ejem bar görme itip uğratıp koyuverdi. Bardım, hakykatdanam gyzykly da özüň ýaly çagalar çykyş edip durmenem otur. Onun o wagtam
merjendeler näde dip saýlanýar? Şolar ýaly video kamera dur, kaseta da o. Video kamera dur, baştan ayak, baştan ayak aýdym her kim çykşa diýe, olaryň öýüne gaýdy. Onuň şol oturanlarym bärde zriçil bolýar, çykşa etjeklerim. Ýöne ol çykşa diýe, ol gaýdy, onuň bärden çykýarlar, çykşa diýerler. Men hem seret otyryn. Men hem seretmene gelen röýtme kasy ödedimdenkiler eken. Onu hem çykşa otyryn, onuň abet boldy. Abet boldy. Qowurmajyk mıydım da mıydım yeni oturdum. Yeni çykşa etdiler. Akşam 8 boldy. Indi hiç kim kalmadı. Otyryn, ýam çıralar öşdi, ýokajam. Otyryn iň soňky çykşa diýänçi diýdi. Onuň Nur dip agamyň dosy bardy, blok çalýar. Ritm blok çalýar. Öýe gelip repetisiýa diýdiler da agama aýdym aýtdy. Onuň şonda menim repetisiýa diýdim. O, ýa ulajagmy bar ha. Şo bilen repetisiýa diýdim. Onuň ýanky garanodan kime aýdyn da gygyrdy bolyn. Bar öýüňe aýt, bolly akşam düşdi diýdi bilýärmi? Menem dedem aýtdy. Awa. Eň soňky ýadygy bolly gidiber jigim diýdi bilýärmi? Men motor ona Nurda, Murat sen mi diýdi bilýärmi? Menem aýdym, aýdym aýtdy ýa şo diýdi bilýän. Aýdym aýtdyraýla diýdi. Gyljaga dip. Bagir ýatan ýere ýatýarsyn. An gelen merik diýdi, aýdym aýtýaň diýdi. Menem gelip gidere diýer, rwizip ilim banka. Onuň durun. Ýöwedire hawa aýtýan. Bolý hazır, garaş hazır diýdi. Muny ýazdy hemme gutorda. Näme aýdym aýtýan? Awlajymy aýtyp bilen. Nurda aýdym bilýärmi da? Bilýär. Hawa bilýär. Aýtyp bilerdiňmi hawa? O ýaky, o gidip barýar. Dur diýdi bilýär, o gidip barýar. Aýak gaňmerýär. Bala, aýak ola mullo kon aýak. Şeýle. Bulam ýamur bolýa bol ýa-ýa. Gyljaga, kasetada 1 minutlyk yer bar diýär. Benim ya fahrana durna. Ay bol dolyan yerine şeýler ýaz bitdi. Onu goňda waýt bolam bir jap apetkä. Bir jap apetkä. 1 minut. 1 minut. Repetisiýasiz. Instagram'a kenarda. O şoňa Instagramda. Murat Mollaýewiň Instagram tabygy. Diýjek bolýanym 1 minut wagtda başladı. Aňyrdan çykyp gelen. Algam çykyp gelýär bolan, ulu bolan aýakap aýda çykyp galýar. Yüz verem ok. Aýdyp başladym. Indi teret. Hemme aýdanlar şo wagt kasetada aýtdylar. A men jvoy aýdyp durun. Ine men iň uly plusum, düşünýärmi? Jvoy mikrofony aýdyp durun, bilýärmi? Ýağmur badal bolat. Bolly doğru. Ay, bolýar jigimja näme? Maňlaýyňdan bolsa bolar, bolmasa da bolmaz. Ay bolly, bir ay geçtim mektepde okap. Ay garanodur gelile Murat kim bollay. Awa fermerjenderlere geçtik. Ay bolly gidýän diýdiler bolýa. Şeýdibem gellik, gaýtdym. Bärde de näçe lider görýär. Şo gülwörelerine de bilen şeýden bolup. Onuň o adam eşigim ýok. Ayarlawanım. Ayarlawanjym. Jorosynyň agasyndan babyçka alyp, goňşymyzdan aýakka alyp, bir garnaşmyzdan bala alyp, şeýdip geyindirip uğratdy. Aşgabadan. Aşgabadan. Ak balık, ak troyka, onuň şeýle gyzyl poyst, gyzyl babyçka, içämden çykan ok. Onuň sahnadan çykyp gidýän aýtyp durkam. Kamera giň içine diýär. Benim şo daşary ýurtdaky Jackson o çykyp gidýär. Awa. Ýa-şo nerden kelýär diýdine. Köp diýär da, artistdäme aýdym näme gerek diýerler üçin şunu aýdasyň gelýär da, men aslynda aýdynçydym. Yüreğimde can
Men başta men aydım aýdýadym. Sen bermeseňem sonra men özüm aýdaýyn şonu. Verecektim sonrağını. Reýle diýjek bolýanym men öň aýdym aýdýadym aslında da. Ýöne şu gapy ýapyldymy sen üçin? Şu gapa barmak üçin başga gaplarym bar. Ýöne şu gapyny açsak kolup çekilip oturma, aýlanyp bar. Aýdan aňyrda ýene bir gaplar bar. Murat Mollaýew'den maslahat. Yo aslında da ýöne bir gapa barıp dursaň o şu gapan bir dar olasından. Doğru değil mi? Ondan koy o kapıyı öd gayran kalsın be. Ýa izin berden gelme diýsin ne? Instagram'da Vine'lar var edi. Özüm tapýanmy, ya bir yerden görýänmi? Nirden? Mergen bilen işleýän, mergen. Ha. Men şaýyrdım. Ne? Aslında Vine nimet durmuşdan alýan zatlar. Durmuşdan alýan. Durmuşda bolýan zatlar alýan. Vine ile ýöne ýazylyşy şey. Vine. Vine diýip ýazylyp. Awa. Şol gyýsaldylan değişme diýmek de. Ýöne ol näleýin aslında ol Vine ol telefonda almaly. Ýöne biz onu has professionalraga edip bilýärmi ol kamerada alýas. Ýöne başlamda men o telefonu alyp başladyk şonu. Birinci Vine. Birinci Vine o telefonu alyp başladyk. Näme di? O aman, neme iPhone'nu? iPhone aldyk. O kellem urýar. Çünkü şamalagyň çaşyra içinde kim bolandy? Adam barek. Gayrady dediğim meni ağdacık gali. Burlemäýdi o. O garap ýok. Köp fidiye käde äminiň ogurluk diýe. Aýdym ogurluk bolup biler. Ýöne anekdot her kim öz versiýasyny diýär. Ol ýazylan zatlar emmes bekdädi. Düşünýärmi? Kitapda, internetde dol anekdot men şolar alýana durmuşa geçiren. Ýöne onu da sürürteklerim etip ber. Men öz versiýam edýän. Şonu köp ogurluk diýip hasap edýär. Ogurlaman goýay. Öz vatandaşlymydy öz dilimde görkezesiň gelýär. Öz dilime perewod eden üstüne goşmalar, özüme goşmalar, goşýan. Ina şonu köpsi bilýän we ay bu ogurluk diýip hasap edýär. Vine'landaky diýdar. Ho! Kaçok. Dostum ya hakikatdan başta tanışsın barada opşun şol. Tanışım näli prosta toyda. Toyda optur, ýa näli dost. Unutmayan klibim gördüm. İngo varan klibim zat dedi. Ayna hada pakirda yoksa da ne etti gay? Gayrat et şu bir neme bir değişme ya şolara rol oynamalı orta menen badır nedi. Böyle yedim menen şolara beraber senaryo oldu men ojan attım. Telefon koyansa men yanımda durdu. Vot maňa da gerek adam. Düşünýärmi? Howesli Diýen obrazda sen üçin. Awa, men üçin ýa ol, oňy ýam öz bir aýratyrly we ol hökmany suratda men onu goýbermän. Sportsmenke gelin. Ha, ene Ferhat, sportsmenke gelin. Şoňa ogurluk diýerler. Ha. Ol hakykatdan ol anekdot ol. Hemmeti. Anekdot. Men hakykat habarym ýok. Men düşürdüm he. Ola şeyde sportsmen bir gyzardy. Hakyky sportsmen. Hakykatdan hem çempion koşol. Selvi. Hakykatdan hem sportsmen ka çempion ko adam. Öz biýasyny. Maňa şey diýe çempion. Ýöne zilişin göremde var çempion koşo hakykatdan hem. Oğlum 5 dubullar etdik de.
Nämçin kurtkaly ýere bar, ýymşak düşer ýaly. Şoň üçin uly kurtka giýdim o. Başda bar, kurtka tutdum aýtyp gördüm. Kurtkam çykarmam aýtyp gördüm, bilýärmi? Gutum bolly. Hakykatdan guş aýlangan ekenleňde. Ýyldızlıklar da atlar bar. Evet vaynym menen düşürüp gördüm de bir tane. Ha. Mergenen düşürýär. Mergen düşürende de edil bizinki ýalar şonu ýar. Neçe dubul gaýtalap. Ya şarp bir gerek. Näle udaşy kadr bolsa şarp bir gerek. Bolanok. Men menen bir gün 3 vayn etdim ya bilirsin etdim. Yo, sen aslında da çıkamda 3 vayn edýän. Bir çykkan bir günne 3 vayn edýän. Mergen can bereken. Hawa. Ýöne käde reklamalar bolsa bir vayn. Diňe şoňa uklan edýän, reklama uklan edýän. Şeýle ýam atwetsinlik bolýar. Reklama etdip öldürjan edýän. Ha, men bir-birden jaňlaşdyryp sana reklama gerekmi diýenmi? Aýne mejbur boldy. Buraya kapı aylar toyalar yani. Berden ayır bağışlı men işte diyemem. Burnun üstünden kärmül ýalar. Oo! Bruno! Sen mirağına marfum etme. Arada bir özüň gal burnuna görüp ýediletdik ay. Neme de doğunun ören yalı olyan ama. Özün giden ulu burnu tapyan olin var ya onun koşuşyan da. Neme de olsa. Men gidenim ulu burnu var eken yaşasa olacak diyara. Bir hilek bolamok burada. Yok belki de zato gow demalyan. Demaldy. Yok. Başta bir hilek bolyan olin. Onun ýöne Liboy artistiňe bir fişkas bolmaly. Sen burnun fişka. Fişka ken ýok. Ay, Fişka. Ýaşy şow. Ýaşyna öz başyna ýaşy şow diýip aýratyn artistler bilen çykar ýa. Şo sen duýadyň, ikiňiziň bile duýadyňyz bölen okmy? Hem üçin? Bizim maksadımız var ha. Näme? Biz etmeli diýip düşünýär. Düşünýärmi? Biz etmeli şunu diýip düşünýär. Kim ogurdan marlak görýär? Bir tarapdan gowdan bekdäden. Bir tarapdan gowa. Olam aýratyn etpe, olaýratyn etper. Arasynda ýene de bile bir däde diýen ýam. Öz başyna şoňy ýaly gitmesi gitmek pikirine gelen o. Ba bekdäden nesip bolsa ýakyn günlerde top onyp gepleşik atşan her ayda aydınçıların kliplerin öyle topa birinci yere çıkan. Ana oğurluk. Senki oğurluk da mı? Yok, dünyaya diye da top 10. Dünyaya edip gör. Yok, o pikir. Ya bilen Golos programı. Şemme yurtta var. Ya Fabrika Zyoz dedi, Comedy Club. Comedy Club'ın öyle olur. Diyecek koyanım. Daha o Ursur'un peradaçatının bilen mi? Birce dondu vazi ödünün koyduğuyla. Diyecek koyanım. Şolunun bir neçe gepleşikleri şol Amerika'dan yine o yerden alınanla yönü öz versiyalar ne diyorlar? Öz halkını, öz varyantlarını ködürleyerler. O qow dämi? Ya bolly olar etdin biz şu taraf dünyada 5 tane diýe var. Onun şoň sahamlary bolly hemmedem şoň saham saty gidýär. Şoň oklan berýän. Yumurun baka aydım aytmak näme gerek? Yumurda gowda hemme gadyn gidip dur, gowy. Gadancymma, kärimma. Aydım näme gerek? Yani aydımlanan sen humoristiçki diýärmi? Onu düşünýän. Ýöne Yo, ben gynnaşsaýdym ama ýöne hakykatdan hem gynnaşsaýdym aýdymda maňa ýaraň okmy diýerler da. Ýöne men taňa diýotyrna bekledim. Men başda aýdymçydym. Men onu bolon köwetüm gaty ully, düşünýärmi? Onuň men aýlanyp geldim diýen düşünýärmi? yumur. Awa. Men
Şu döwür perakatnoy wazirasida ayttyryp setim gırdylar. Düşünýärmi? Onu aytyp bilmedim. Hiç ýyl aytyp bilemok. Näme gerekden? Sulgat günüňe goýýarmy? Düşünýärmi? Basaryanmy? Görkezjek. Basarya kamerjony edeýin ýa-ni. Onuň näme tutşagyny bilip bolanok. Häzir ýyl geçer. Olgyýlamy girer YouTube'a. Hakan yemişler biliyordum ayın. Üstünlüğe yettin. Müşterilerin köpelli, islev köpelli, Yaşı Murat diyen duede. Şu atkı nomurun şu adam barda. Çalışmak ya, peridir satsa da koymak, öçürüp koymak, näme. Adeti köp kişi bir belli bir derece avradan ya nomurunu yığıdan çalışıp başlaya ya peridir satsa da koy, öçüp ya yeni olar. Birlen zalan nomerum olsun. Şu atkı ulanyan nomerum, şu basta altınadır acaba sonyak alan nomerum, yağsam ütköden yok, benim ütköden yok. Sol nomer, asıqdu, barlak göre, üstte zanette, alacağım, idil üstte alacağım, almayacağım belli diye belki dedi. Yani yatmadık batam alyan, palibomu. Sebebi, toy olmak mümkün. 5 manat bana. Yani bir şon yal wagt bolum diyecek kolyana ey göçüröýün ne şunu. Ya dedim aydı. Ya Hiç yok. Hizmatda emde bilýärmi? Öçürüp gördüm, dogry emasam ha. Öçürdüm ýöne idil 2 minut geçmeke ýene açdym. Açan. Ey. Nemen uzdanyň ýönektary gününe. Sen öň dile getip ýetdiň şu labraýda. Ejem diýär soralýa kan gitdi. Argo edip yetdim. Ayratin toýa gidýänim. Yok. Ýaşy. Näçe? Ha? Men bir toýda boldum, ýaşy ýekoýdy buldum. Ödüm, sunma dişkärdim toýda. Oýna diýen. Şunu Kimiň toý? döwlet orady. Döwletiň toýuna. Telefon atma. Telefon ne telefon nerede? O näle beli var? Doğru. Murat. Yaxşı. Qawmy janatam. Al gel. Neme mi? Biz ýeke toýa gitýäsmi? Ayratin. Ay yıkatı ne aylı gidilir sadece. Reagili de savalda böyle aydalı şu iki adayı var. Birinci dene bir yok tip olmayan adamla toy var orada bir toy iyi dem ruhsat verdi mesela şu Rabbna ağam toy edad etti. Atak o hak verilir falan ayratı toy almak o bizim hiç insan bir kada kanunu istemedi değilse zaten. Bizim sistemimizde yoksa yazımlar iki ol bile gider böyle yoksa ayratımız açı bir yanamani yanılsızlık var. Dur sen görünür var. Dur. Seni devlet bilen devletin toyuna vartırlar yeke. Kim devlet? Skripaç. Skripaç devletin toyuna yeke gitmemiz yani bir rapma. Sen doğruluğunu düştü biliyor musun? Yoksa her son pırlayacaktım. Yoksa her son pırlayacaktım dedim ya. Devletin toyuna gari men pul vermediler ama onlara insanla bağırtan. Pul vermediler mi? Yok, pul vermediler. Böyle adam. Görmedi o devlet sen dastoydun ara. Boğut edemedi yani. Neme de ha. Bu arada. Bu arada ne diyor şu ara? Takavla. Yani ine sunma dişkarların in gowaryan dadım. Bir sunma dişkarın toy bolyamy? Hemme silap bar ya. Mucho.
Hatta öldür pul getirip berýärler. Toya gatanç. Muğut. Meysin yetin. Muğut. Bilýän Muğut var. Can Nurwan diýýär. Kardeş oradan gitmeli. Sizin toy soğuşumu näme tapardylar? Nämesi üt göşük şeyle sizde eslerken. Başta biz toya çıkıp başlamada 2 tane samsıgam çıktı deyip başladılar. 2 tane samsık çıkıptır o. Toy bulayalar da deyip. Ene Konadadan diktorluğa da geçip başlan geçeli deyip başlanam ödüm de. Ne için mesela her kar barlak orasını geldi biliyor musun? Yani kapılarda. Ha o. Allah verdi, halife Allah verdi, atı verdi yol vardı. Doğru değil mi? Görün bu dağları, dağların yanındaki bağları. O. Onun merin halife olamıyam ayratimir stil, ayratimir övüşün bolup çıktı da. Merin Hanım Hümmedow. O. Elbette şu atqi Türkmen toylarına da yüzlerce alparcılar şoň stillerini urlaýarlar. Hakykatdan hem Mejde proçum halipa köp adama çörek berýär. Janyň sag bolsun. Ene diýjek bolýanym, Ana yine oğurluk. Oğurluk diýjek boldum. hawa. Egerde diýjek. Hawa. Yo, ene diýjek bolýanym, ene biz çykyp başladyk, men seretdim. Daşarurt. Başka hili. Halipa, mergen halipa duran yerine gepleşik alparyan al gurlaya. Doğru değil mi? Abi hem gepleşik alparyan al hem özümüz üstüne var ya. Palancanı kutlamana çağırıyat değil mi? Bir mun çağıracak gelmedik mi? Özümüz var ya yanına. Mikrofon da staff kediyatsa. Diyecek bolyanım konkurs ediyat. Biliyor musun? Şol toy olmağına näme diýen? Toy show edýän. Şonu bilýärmi? Biz etmeli diýip düşünýär. Sara şunu toy biz etmeli. Ütkötmeli. Hawa, şu toyu biz toy etmeli diýip düşünýär. Birinji bilen mihmanlar toy edýär. Hakykatdan hem gyzykdyran mihmanlar ýön. Hemme zat toy haçan gyzykly bolýar, hemme zat birege bagly, hemme zat gowulany mihmanlarym, alparjym, aýdynçym, sadanalarym. Yaşlarım, o alyan pulunum gowulany. Kameraçylarym. Kameraçylar disitine ilmidama. İlmidama bir zat bar. Sahna aňyrtynda galy. Dinle sahna aňyrtynda galy. Bagşylar, muzikantlar durýar. Hemmesine pomma atyplar, kameraçy. Hemişe galy. Hiç atın. Yo, beýdidem. Gerekli diýem o isläp diýem. Biz şol alyan. Gadyrly toy edýärler. Size yüzlenýäs. Haçan siz pommak baýlaňyzda şonu bekidäde de hukmany suratda pommak bermeyi unutmaň. Sebäbi şu ýakyny bekidäden öz toy etjek bolýar. Ol pommaklar alyp bulam öz mihmanlaryna paýlajak bolýar. Yo, hakyky. Hakyky. Umuman diýjek bolýanym şolar hemmesi birde sadaşanna gyzykly toy bolýar. Ol diňe bir de baglanjak bolýarna. Toy ne? Yanına özümüz var ya yanında. İslemen, halaman. Bar gitsene. Näme? Ya bıratıp söğüp bir qaharını getirecek. Bir ruhtan düşürecek. Keyfin bozacak zatlar diye. Bar git. Ruhtan düşmüyor. Ruhtan düşmüyor beklerdi. Hiç açana. Diýerler mi yani? Şey işimiz mi? İşimiz. Diýen köp. Diýen ba. Yönü gatty seriýa. Ol öz ýanyna getirmejek bolup diýär da, bilýärmi? Geçer, gelme. Men gelme. Git. Köp o. Yönü hakyk göwnüňe degiji olurýar, gahyrlanıp olurýar ýok beklerdi. Sebäbi bizi toyuna tutan adam iyam bizim geleceğimiz bilýär, iyam näyle alyp barşymyz bilýär, şu derejede iyam ol garaşy oturýar. Düşünýärmi? Şonu allyňyzy bilip çagyrýar. Şu onun biz ýadyr çykyp seriozny gurlasak ondan, näde dursun diýerler da. Düşünýärmi? Dedim şonu allyňyzy bilip çagyrýar. Bolmany, her kimin öz aýratylygy boýunça çagyrylýar da. Bekde de. Toy ýere barýar. Seriozny alyp barmalymy? Ya aza diňe güllürmelimi? Ya da normalmi, ortalykmy?
Katalak değil ya biliyor musun? Katalak veriyor da. Tipa. Hem güllürün hem seriozna diye ondan şey ortalığına diye. Akâfi bollu kellâgayı diye bollu. Akâfi seriozna diye. Seriozna diyen iki ancak toy olup gördü. Şeylen. Ha o seriozna diyen amara toyun ortasında ey bollu kellâgayı ne diye. Seriyoz. Seriyoz oldu kan seriyoz abi. Dararara. Toy doğruluk gördün mü? Yok. Yok. Emin hayran gal yani o zaman. Ne için? Bidiyatlarla şöyle yok bu kadar. Gerçi uğran oklar bir de. Oyna diyor. Yok. Abi biz ne için kurtulur ya? Mesela bana sana sor. Ne için kurtulur? Yok bilmem. Ben şu soru geldi kelleme şonun için verdim. Yok. Mesela değişen goğunun hali. Sen goğunun hali. Ben gelip mesela gün gelip mesela üstünden düşmeyen. Aha. İlk öğütümden düşen. Onu da yaxşı üstünden düşen. Yaxşı üstünden düşen. O ikiyimi de bolu bir yere sokuyor. Onu da sana değil. Sen bir yağmur kakarın gelecek olar. Ha bulan öder solar ya la. Ondan oturuyor düşünüyor mu? Men seriozna alıp barıp duran mı? Ondan sonra sen üstünden düştüm onu. Bu adı biliyor mu? Sen yanına da yüzüm çişirik gelirdim böyle. Gökülce de artılca gelirdim. Tan arkacık salıp. Görüyen nasıl lan? Toyda alt parmağını var ya. Yaxşı beyle de oturuyor, beyle de oturuyor. Gelinirde de ilk sen geliyorsun. Son ol geliyor, ya misal için ilk yaxşı geliyor, ya son sen geliyor. Şey diyorsunuz, herin bir yerde oturuyorsunuz. Yani mikrofon alsanız oluyor, eğen başka. Birinci bilen. Sen son geliyorsun, sen ön geliyorsun. İkimi de ama bir oydan çıkaydım da. Birinci bilen. İkinci bilen. Esası biz improvizasiya işleyeceğiz. Belki de. Onun improvizasiya işleyeceğinde gün improvizasiya da bizimki şonda da. Unutma belki de. Baramızda barı bir hadır innik aytacak sözünü şu vakt toya öterediyen ama ana bir qoğuca prokol tapıldı mı? Şu tayda özümüzden analiz edeceğiz. O özünü gözlögdü. Men özümde gözlögdü. Düşünüyor musun? Onun pikirlerim tur, benim pikirlerim tur. İki olup bir zat pikirlenmeni, herimiz bir zat pikirlensek onun köpelliğe de düşünüyor musun? İki oluyor. Ava. Onun hayran alayım zaten, men pikirlenip düşecek adım üstüne, oğlum iyi mi şu da var ya da, oğlum şuna pikirlenip oturan eken, mesela. Şey koşturuyan onun şeyle gülkü oluyor. Bum. Ava. Köplenç değişmelemizde yaxşı bilen. Yaxşı sözü kullan veriyor, amen şerekede kullan veriyor. Onun haçan şöyle birleşyaf olun, şondan qoğlat dörüyor. Yakinen ne mi tədəliklər var fikrimdə? Yakına köp. Top bonum var dedim onun. Hava. Onun yana Janskan ikincisi çıktı doğrudan. İndi ne tip olsa öyle Thomas açılama in ulu bir tədəlik ama Gödel'in ikincisini düşüren. Olayım kороткометражный film değil, iyam film molk gidiyor. Doğru film. Sen menden ok, hiç kıyda sen menden ok. Başladım. Hava. Yönü rejissör Batır Batırov. Janskan rejissörü. Batır. Canın favori. Ne tip olsa şuna başlamakçı qatı qoğuy film olur deyip umid ediyen. Sebebi şu an kellede düzdüm kinonu. Yani yazmalı. Yani yazmalı şu an. Fung oklaştırmalı. Cançka aydın var arada. Cançka. Oğurluk mu? Yok. Ey, sulik para şeyle var. Zaniyen ya da. Benim düzenime maydan oklaydı ya da. Sulik diyen esbiter. Espiater. Adamlar şolaydı mı var ya, espiater düzenler o. İdeyat men kuvatı da şu aydı mı espiater dedi. Sulik bollu mu da radi olmayan gayret et. Hakik şunu düz otuyorka 4-5 varyantını getirdim bana. Kim var ha? İna dinle, hayfın alyan.
Ondan pol hemme kengler kutorandan soň öyle. Neme dipdir da? Jançka şöyle oyna. Jançka. Sana ne? Bolly Almağa çıktır da keldi. Awa, bolly daza men son video alma son düz koyup oturkak bara. Bilinmi ya. Bardan öýden şol. Şol Goýupdyr. bilemok şol golos koyup oturkak bara men. Şeýle video alyp oturdum. Iner soň ýatlar sunnyp bara. Şonu bara bağ bolsa men göldak göreni действительно. Jançkan dowan barmy? Jançkan dowamy bara. Üçüncü durdan o yadır. Aslında men klip çıkaramda şol ulu görümlü klip çıkaramda howlukmayan çintkap eden uzak wagtdan çıkaryan. Bir yıl mundan öň ýazypdym. Jançkan ikincisini çıkaraýynmy diýip Instagram'a goýupdym. Şo postdu görüň. Soradym hayt maşine deyin, duede deyin mi? Şona göre ettim. Köp Audi, BMW dedi, önkü Mercedes da. Onun duet, SP-ter, onu men şoları alıp men diýen aşol muştoklamyň pikirini dinleyen, alyanna şoňa göre hareket edýän. Sebebi şoluň istegi men üçin iň wajynda. Sebebi menden hem has beter maňa gerek zady bilýärler. Onun diyecek bolýanym, indi şol üçüncüsini çıkarmakçı yönü häzir däl. Nesip bolsa. Onna BMW bolar. Ýöne bilemok. Aýtmal gizlinlik, ol sürpriz. Umuman dowan ba Jançka. Ba, nesip bolsa. Jançka söz nirden geldi? Jançka. Inanma ya o, ýöne ýatyr ne? Aslında şol personaj men bir afserim. Kullukda bir afserim. Etýän şol afserim ba. Şu an görýändir. Jançka burada var. Awa. Men Jançka men. Şol personaj al. Diýjek görýänim şoň keşfini oynadym. Onuň Jançkanam diýilýär kiçik Jançka zat dip bilýärmi? Janany, jana ya bir gyýda diýjek bolan Jançka diýilýär da onuň şonu alyp has. Men şo personaj afser. Hawa, afser Jançka Şan. berdim. Kim da durmuşdan anýa beklädi. Murat Mollaýew'dan dörejülük işgärlerine maslahat. Näme ýörärkädik pikir etmeler muştaklığımızdan sonra ýany ana şolan görýär. Doğru mu? Sebebi muştaklığın sen zeret artist dämi? Goýup bilýän hemana sen oýnaş, bir şey diýip oýnaş, şey diýip bilýän. Ýöne men özümi görüp bilem o. Düşünýärmi? Käde men özüme näme gerekdigini bilmeýän. Düşünýärmi? Asaňa diňe seni silap oturan muştaklığın mara. Ana şolar saňa düşündirip bilýär. Näme de olsa öz maslahatyny berip bilýär. Muştaklığın pikiri hakykatdan hem wajynda. Ýöne dogry pikir boldy. Böyle bilegelli ogurlyk aýdymlar bardy. Näme dogry? Näile pikir edýän ogurlyk aýdymlar. Gowy hem yaman. Näme üçin gowy, näme üçin ýaman? Yo, bilýärmi? Indi şu ogurlyk aýdym ösýär da oglanlar. Galyk gidýär. Men ýang diýenem belki de öz variantlaryny gödürleýärler, düşünýärmi? Onu bir zat unutma, bir aýdymmy? Şonun 30%'ını ütködäsin. Ýa-ma ogurlyk diýip gitme. Bir aýdymyň 30%'ını ütkötse ýa-ma ol ogurlyk däl ol. Onuň men diýen aýdym ogurlyk bolup biler, men ogurlyk alýan Amerikalardan almaýan ejekal aýdymy. Näme alýanmam, aýdýanam, aýdarnam. Men onu hiç çekenem. Ýöne haçanlaşy değişme, sen şonu alypsyň diýerler bolan, şonu gatygylandyran ýere.
Sebebi olaryň hemmet anekdot, düşünýärmi? Her kim öz berse ne diye ol ýazylanlar. Ýöne aýdym toç şol bir aýdym aýtmak, ne ol bilýän hakykatdan ol ogluk bolup biler. Ýöne olum men hiç ýalňyş diýip hatap edemok. Sebebi ol öz berse näýdi? Meselem sen Amerikança düşünýärmi şol aýdyp dur şonu? Sen düşünýärmi? Süýjükheňmi? Bolly alıp Türkmençetin şol sana Türkmençe maňdyňa bataýa gat berip bildim aýdymçylar. Bolly orada diňede oturuver da sen şo ogurluk nämeňe gerek? Yarady dämi? Oturuver. Eger hem şu eger de Ýaşy Murat duet bolar. Näle şey etdiňmi? Goýa bara. Bolmaz, bekdäde. Hemme dargayan grup bolar, pese düşen grup bolar, şol birek bilen aýrylyşyp pese düşýärler. Men Murat, ýagşy Murat del, ýagşy Murat del. Elmadama da ýagşy Murat diýil ýa. Ama jaňa diýerler, men Murat diýem. Kim Murat? Ýagşy Murat. Ya men ýagşy diýe, kim ýagşy? Ýagşy Murat diýe. Diýjek bolanym, halk başta näýle kabul eden bolsa, şo bilen gitmeli. Onuň biz kärdes del, düşünýärmi? Eýem. Biz eýem dostum del, eýem. Dogonna ýene bir ýyldan öz dogallarynyň ýanyndan çem men ýanymda köp boldy da 15 ýyl bolýar biziň duadymyzda nesip bolsa inniki Konkurs. Men gitmeşimin aýratymyr tapagy var. Konkurs. Sen sonra berýär. Sowgadan berýär tomoşaçylarga. Ha, onu näme diýäsi? Men sonra görmäň. Ýöne men sahypam. Direkte ýazdylar. Iň gowy waýna ideýa. Dur. Sen direktiň emden okamak diýdin. Okaryn. Bol. Söz berýär. Sebäbim diýjek bolýanym. Soň surpriz bolsun diýäne düşünýärmi? Ha, şol anekdot diýmeseler. Direkte ýazýarlar. Iň gowy ýan alar. Sowgadymam ödün düşürürüm şonu. Şo waýna. Awa, şo waýna. Ýadygarlyk men bilen bile bir waýna. Pozmarsyňyz? Ýok. Ödün pozaryn şonu pozmaryn. Pozmars. Hatda ýürege de ýazar. Sebäbi hakykatdan hem şunu görüp şonu ýazyp bilen adam ol hakyky men muştagym. Men sen sözlerinden nämäni netije çykardym diýeýinmi? Tomoşaçylarymyzam şeýle netije çykararym kaýdy. Kynçylykdan gaçmam. Her bir kynçylyga haýyrdyr diýim. Diýip düşündüm. Her bolan kynçylygy hiç açan kynçylyk diýip hatap etmeli. Bir ýagdaň sonra ne diýär? Ilmidama gowdy diýär. Ene ol men häzir men gyýtgaja gaýtdyň ol geçilen zatlar gaty köp bekede adam ýöne gepleşik näme? Uzak bolýar. Ýene urgun oturar, ýene urgun gürleşer. Nesip bolsa Allah ýarar. Sag bolam. Tilap çağırdyň. Bapşa da şu näme? Beti. Beki ýanynda beti. Ha, men bet bolum da. Ben bet boldum. Sebäbi mene beki. Gördüm ýanymda da ussat. Häzirki döwürde de öz işiniň ussadyna näme diýilýär? Bet diýilýär. Betta. Öz işiniň beti. Janyň sag bolsun. Seýlaňa sag bol. Ona beki. Ýanynda beti. Tamam mı? Sag bol. Yalvar yağmadım kalmadın diyeceğim. Kıynak giyme uzun kıyvermem. Kıyalıma fal yarın. Dostur dualanım yara.
çağacağıma